Salam älek, mähriban aýdym-saz muşdaklarym. Ýene bir gezek kabul bolsun. Bu gün Nurjany ýatlasym gelýär. Çünki Nurjan diri bolan bolsady, bu gün doglan gününi bellärdi. Hemmämiz üýşüp gutlardyk belki. Ýöne Allajan näme diýýär? Ölüm bilen nikany diňe Allajan biler diýýär. Ruhy şat bolsun. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Elbetde ýaşasady diýip ýatlaýas, ýöne biziň elimizde däl. Çünki hemmämiziňem soňumyz şoldur doganlar. Şoň üçin birek-biregi diri wagtymyz sylaly, diri wagtymyz söýeli. Birek-birege diri wagtymyz hoş söz aýdaly. Nurjanyň ruhy şat bolsun. Gulak goý sen adam ogly ölmezlige çäre barmy? Hazan urar bir gül ýaly solmazlyga çäre barmy? Nirde ene, nirde ata, Hak ýoluna etme hata. Tawut diýen agaç ata, Münmezlige çäre barmy? Tawut diýen agaç ata, Münmezlige çäre barmy? Müňkür-mekir gelejekdir, Rebbim kim diýip sorajakdyr. Musurman jogap berjekdir, Bermezlige çäre barmy? Tawut diýen agaç ata münmezlige çäre barmy? Adamlar. Men bir zada tolgunýan şu wagt. Ertir 29 martda bütin ilimize, günümize, türkmen halkyna hyzmat eden aýdym-sazy bilen, özüniň labyzy bilen, söýgüsi bilen, ajaýyp aýdymlary bilen hyzmat eden Nurmuhammet Meretowyň ýatan ýeri ýagty bolsun, ruhy şat bolsun, ogul-gyzynyň görjek güni gowy bolsun. Hormatly doganlar! Ine şu wagt 2024-nji ýylyň Oraza aýy. Janyňyz sag bolsun, orazaňyz kabul bolsun. Her bir türkmeniň ojagynda gülki, şatlyk ýaňlansyn. Janyňyz sag bolsun! Oňarmaýan zadyňyzy etjek bolmaň diýýär. Meselem gowy adam boljak bolmaň. Gadyrdan aýal-gyzlar! Siz jigiňizi ýa ogluňyzy eline pul berip bir ýere ugradaňyzda, Me şuny äkidip, gyzlara ber diýýäňizmi? Ýok, diýeňzog-a. Onda näme üçin oglanlaryň siz üçin pul seçmegini isleýäňiz? Näme üçin ogullaryňyza, gyzlaryňyza şolar ýaly nädogry düşünjäni görkezýäňiz? Geljekki ejeler, sizem gaýrat ediň. Şu barýan ýoluňyzy üýtgediň. Şonda siziň ýetişip barýan çagalaryňyzyň söýgüsem çyn bolar, düşünjesem dogry bolar, durmuşam gowy bolar. Näme diýjek bolýanyma düşünensiňizle. Alla saňa ýeterlik dälmidir diýip ýazylan şu taýda. Elhamdulillah. Şuny saňa geýdirýän özür. Bismillah. Bismillah. Muňa nebet biz şu şu saýt bakaýyn şeýle. Elhamdulillah. Mugallymjan Taňry. Demedenem çykartdyk. Sen şägirtlikden çykardy indi. Wezipäň ulaldy. Habardar bol. Buny podarka-da berlenok, neme-de berlenok. Diňe geçirmeli. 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 Haçan taýýar bolsalar. Birinji zynjyram indi senden başlanýar. Men bara köp tiktok sahypalarynda internetde toý dabaralarynda ol konsertlerde halypaň ussatlaryň kim diýýärler ynha. Enem atamdan soň ine şul adamlar bara meni sungatda-da, medeniýetde-de kän gowy zatlar öwreden ussatlarym men. Mugallymjan Orazberdi Ärekow mugallym, Akmyrat Hakyp mugallym. Men öz gaty hormatym uly bu halypalara janyňyz sag bolsun mugallym. Adamlar bir Durdy gyşyk diýip goňşym bar meň. Gyşaryp ýörýär-de, ýörände onuň oňa Durdy gyşyk diýerler. Bir gün öýe geldi o. Durdy gyşyk geldi öýe. Gygyryp geldi, Hoja diý, hoja, hoja diýip gygyrýar. Men näme bolduka, daňdan gygyrýar-ow. Hoja şu horazyňy öldürsene diýýär. O näme üçin öldürene, on towuga jogap berer diýdim-ow. Näme üçin men bir horazymy öldüreli diýdim. O-da şeý diýýär, ýog-a şuny diýýär, daňdan diýýär, Durdy gyşyk diýip gygyrýar diýýär. E, beýle däldir-ow diýdim-ow, Durdy gyşyk diýip gygyranok-a diýdim. Bir dosty i-i-i-i edýär diýdim. Ýok, hoja şony diňläp gör diýýär. Men ýatyp öýde algydarlam geldimka diýip diýýär. Şuny diýýär, Durdy gyşyk! diýip gygyrýar diýýär. Eý, Durdyjan, beý diýme diýdim men bu bu horazyma degmeýän diýdim. Bu on towuga jogap berer diýdim-ow. Jan ene bu zady aýtma maňa diýdim. Что? Что? Joralar gowy kim tanyşdyrjak ýaly. Täze joralarmy? Mesele däl gel. Tanyşlar joralar. Atlary ýok. Agyzlary ýok. Dilleri ýok. Lişni hereket edip bilenoklar. Predany, wepaly. Şerbet marketde satylýar gyzlar. Geliň alyň. Bir aýdym eşitdim başga diýýärä biziňki başga kino diýýärä şo söz şol aýdyma degişli söz Arslanjan ýanymda Arslanjan. Seredene gözlämok seni kelläm ýaly öçük dur elim. Maňa ýazma diýen iň ýönekeý sms-leňem küýsärsiň ýene gaty kyn däl ekenem indi näme etseňem bildiremok owadan gara saçlaryňy gök etseňem ak etseňem bar islegim. Diňlär ýaly aýdym baý saglygyň gowy bolmagy aýdasana ony. Ýa bolýana ýör atdan ýöräli. Eý kaka red tutdan iPhone telefon tapmadyk diýämi biz ondanam betini kömelek tapdykmy. Hawa gyzym. Bagyşla meni Olla. Men seni taşlamaly bolýan. Biziň düşün göwrämiz gabat gelenok. Hemme zat gutardymy? Hemme zat edil şu pursat gutardy. Hoş. Yza ýol ýok. Dünýäniň. Boldy başla bere. Da. Hukmdur.